Benim adım Anelif Kudret. 37 yaşımda. Mar vilayatynyň Bayramal şäheriniň ýaşaýjysy bolan Gudrat Aneldiýew içegesinden rak keseline duçar bolup agyr ýagdaýda ýatandygyny, bu ýagdaýda gysgaly bejeri almagyna maddi durumynyň ýokdugyny we kömege mätäçlik çekýändigini aýdyp türkmen halkyna ýüzlendi. Bizde hiç iyilik. Bir manat pulum yok, insanım yok. Bir kıyım olmadığımız özümü kömük edip bir ayında kıyım olmadığımız. Gudrat Aneldiýew özüniň 31 ýaşyndadygyny aýdyp, bu keselden 8 ýyldan gowrak wagt bäri ejir çekýändigini, ilk başda içegesinde rak keseli dörep, wagtynda bejergilerini dolu alyp bilmänligi sebäpli bu kesel öýkenine çelli ýaýrandygyny gurrun berýär. Gudrat öz saglygyna gowuşmak üçin ilk Aşgabatdaky hassahanalarda bejergi alandygyny, o ýerden bolsa dolu ýagdaýda sagalyp bilmän, soňra Lewap vilayatynyň Çärçöw şäherindäki hassahanada, ondan soň bolsa Mar vilayatynyň hassahanalarynda bejergi alandygyny gurrun berýär. Gudrat Aneldiýew özüniň şu ýagdaýynda Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan hiç bir kömek berilmeýändigini, özüne gerekli bolan lukman bejergilerini almak üçin öýlerinde bar bolan gymmat bahaly haritlarynyň hemmesini satandyklaryny we gerekli bolan derman därleriň bahalary gün geçdigiçe gymmatlaýandygy sebäpli satyn almaga hiç bir maddi durumynyň ýokdugyny belläp geçýär. Emma ölen Türkmenistanda Gudrat ildeşimiz ýaly saglyk taýdan agyr ýatan hassalaryň sanardan köpdigi we Türkmenistanyň şu ýagdaýynda hassa ýatan ildeşlerimiziň özlerine gerek bolan bejergilerini dolu ýagdaýda almaklaryna hiç bir mümkinçiligiň ýokdugyny her bir Türkmenistanlynyň aklynda yer alýar.